paş eder seni. İçki sırın aýtma her bir namarda, sırın iyili ýaýyp paş eder seni. Ogry kezzap bile owadoş bolma, maryňdan aýryp az eder seni. Samsam adam bile turma. Zınhar namart bilen sen söhbet kurma, gadardan dostundan ýüzüňe görme, barsaň depesine tez eder seni. Bir goç şigit, nädenine ýar bolsa. Jemaran bir görmäge zar bolsa, arylykda bir şumrakyp bar bolsa, ýagyjy dostun bilen öz eder seni. Toplar ýaňylyp aýtmaz senani. Ter tursoň geçke barça günäni, aýtma wurgyby söz etme zynany, dogdugyň oduny duş eder seni. Magtym buly, ýyly ýaýdyň nesihat. Azynhar ýaman bilen bolmagan ülpet, Huda berse sagadatly bir perzent, garrygan çağında ýaş eder seni.